Это глупости. Häzir Azy şu maksady primerno alan ýagdaýymda-da aýtjak gepi, wot çesno men size aýdaýyn, aýtjak gepi näme diýsem size bir prosto gluposti aýtýar bara. Şuny häzir alaýyn şuny. Häzir barmy şu? Ýok. Ha, bar ine. Dawayte häzir dur bir minut. Dawayte wot akkuratno, medeniýetli bir şekilde gepleşip göremiz. Alo, salam aleyküm. Aleyküm salam. Aýdana näme sorajak? Aleyküm salam. Men sorap bilerin Maksat senden. Bir tane soragym bar, jogap berip bilermi Maksat? Ümit aga bagyşlarsyň. Ýigitler, Men bir bir. bagyşlaýan. Men hemmenem bagyşlaýan. Ýöne Maksada men bir zat aýdaýyn-a. Aglap duran wideoňy gördüm, ýaman nebsim agyrdy saňa. Men näme etjegimi bilmän ýörün indi nädip kömek edip bilýän men saňa şony aýt maňa boldy. Allah kömek eder maňa. Onsoň aýdyber. Allah ýok diýdiň-ä aglap oturan ýeriňde men eşitdim-ä o wideoda. Allah ýok diýmedim men. I ynha. Hop! Wot ýa ýa ýa. O. Wallada ýok hiç hili hiç kim ýok. I ynanmasaň Nurmyrat Bazarowdan soraý. Diňle izdiwaç etme neme etdiňizmi ýa-da Izdiwaçsyz dälä Maksat jan menem şuny sorajak bolýan indi Maksat sen hökmedi goldaýyn näme üçin Çatyk şyhy ipi ýygnap bilenok hökmediň seniň. Özel haýatlym haýatym ýakynda Özel haýatyň mysal üçin bir adamyň içine girip ýa adamlary aldamak seň özel haýatyňmy. A ço tak można bylo što li? Nurmyrat. Diňle, Özel hayata Türkmenistana girmeye men gerek gitdim. yok. Ol maň Lичность'e şahsyýetime degişli. gerek yok. Sen Näme? geldin maksat buyur. Soran bolsa pažalsta ber. Ine maksada sorag berýäs, näme etýär, çykarýas diýdiň, indi bolýar. Çykarýan ekenim men näme Alyhan etýän. aga, bagyşlarsyňyz, men şuňa sorag berip bilerinmi? Gara, Maksat, sen Hassalara kömek etdiň, eýwalla. Käbir ynsanlardan ýüzüňi açyp, dogry hökmedem goldan ýeriň boldy. Näme üçin sen raýatlardan pul soradyň dänim, ýöne hökümetden sen bir gezek açyp, ýa bolmasa şuny aýdyp bilmediň. Aktiwistler bäş-alty sany aktiwist sumaklar bar. Hökümet, hassalarymyza kömek ediň, bolmasa bu hassalarymyzam elimizden aly Hökümetimize garşy edip otyr. Bir haýyş ýollary açyň ölülerimiz köpelip otyr. Hassalarymyzy el beriň ölülerimizi ýurda alyp gidiň gitjek adamlary alyp gidiň diýip bir gezek aýtmadyň. Soň bolduňmy aýdyp. Hawa boldum. Sorama jogap ber. Tamam dur Ha, indi birinjilik bilen sesiňi bir ýap. Aha. Ýap Birinjilik bilen obyçny men Gülnar raýatyň sana aa, soragy. Gülnar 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 apa diýilýän bir gelneje bar Lebapdan. Eee öýümde saklanym karoçe. Şony ýörite äý ýürege düşdüler şuny ýaly sorag berip näme üçin hökümetden soraňok diýdiler. Men ýörite şony konsulstwa eltdim. Men hökümedim bärde konsulstwa. Ýagny konsulstwa jogap berýär bize. Konsulstwa eltdim. Näme kömek edip bilýän bolsaňyz ediň diýdim. Bolnisa girmek isleýärmi diýdi. Döwlet hastana giren ýagdaýynda diýdi, biz size skidka etdirip bilýäris diýdi. Hä, soň başga näme kömek diýdi? Galan diýdi, Türkmenistana gidenden soň döwlet tarabyndan eger-de näme özüne aňarda-da strahowka diýýärmi, näme diýýärmi, strahowkasy kömek etýär diýdi. Menem bolýar diýdim. Haçan ugradyp bolýar onda muny diýdim. Ýakyn uçarlarda ugradyp bolýar diýdi. Edil o döwlet işçisi bilen gürleşenimi men zapis edip bilmeýän, çünki o ýasak. Emma konsula baranym we konsuldan çykanym Şo wideosyny goýdum. Ondan soňam aşakda negatiw geldi. Ha, ondan men gowusy beýdip aç-açan edenimde Gepi men öz, köpeltme. öz Maksat döwletimde äý duraýow. Ine Nurmyrat, seret dur, gör. dur, Alyhan. Nurmyrat. Soragy berdiň, Nury, bir minut. Ses prosto diňle. Soň ondan soňam nakby men beýdip açyklap açyklamda dažym goý töhmet atýarlar diýip men gizlin kömegini isleýän. Soň Sen şöý diýeň, näme üçin Türkiýe Cumhuriyetinde koronawirusyň akyp duran ýer, mysal üçin özel samolýotdan halky getirip, hassalary getirdi. Sen şuny ýaly şans döretseň bolmaýarmy hassalaryňa? Soň men kim? Men sen ýaly raýat, men prezidentmi? Halkyň öňüne çykyp-da sen bizleri ýamanlamagyny bilen, hökümeti goldamagyny bilen Sen näme üçin şu hökümete şu ýaly şanslary haýyş etmediň? Görüň Türkiýe Cumhuriyetinde şu ýaly bolup dur, al gidip durlar diýip. Indi garşylykly sorag. Sen döwmä bilýäň, sen näme edip bildiň raýat üçin? Dur, Nurmyrat. Men raýat üçin temany uzaklaşdyrmaly. Nurmyrat, bir minut Sen näme edip bildiň? Aktiwistleriň bir raýata näme edip bildi? Seret, Maksat, daway ikimiz akkuratny diskussiýa i tolkowy bir zat çykarmaga çalyşamyz da. Men sorag, hawa, sen jogap, sen sorag, men jogap. O birinji efirim poprobuýem disk e, zat diskutirip edip görýäs. Seret, e, sen bir zat bilen saglaşaýşy to što e, şu iki ýarym ýyl koronawirus diýe Türkmenistanyň e, ýollaryny ýapdylar. E, çarterny reýs diýip, çarterny reýs diýip, owa, e, birinji Türkmenistanyň raýatlary gynaldy, ikinjiden hem e, häzirem bolup oturan zat da bu. Diňe e, wzýatka bilen bilet satyldy. Düşünýäňmi? Diňe maňa jaň ediň, men tapyp bilýän, maňa uzatma geliň, men edip berýän. Понимаешь? Fırsatçylar. Şu fırsatçylara, şu fırsatçylara ýol açyp beren konsulstwa. Konsulstwamy? Aýdyp bol. Boldy indi bir munçuk aýdyp bol. Aýdyp bolandan soň indi men seň soragyňa düşündim indi. Ýa ýokmy? Şu Ýok, boldy men saňa aýdyp berjek iň barky, iň barky. Kim jogap berýär? Bolýar bir munçuk diňle. Bolduňmy aýdyp? Düşündim men seň soragyňa. Konsulstwo günäkärmi, kim günäkär diýdiň, dogry dälmi? Indi men saňa prostokoý primer getireýin, soň şu bir munçuk duraý. Indi men döwletiň işgäri däl, men obyçny raýat, dogrymy? Mhm. Obyçny raýat, ýöne TikTokda köp görünligim üçin köp türkmen tanaýar meni. Meselem, konsulstwa bardym. Men saňa primer getirip otyryn, şol soragyňam jogaby şoň içinde. Özüň düşünäýseň. Konsulstwa bardym, bir dokument işim bilen, häzir görkezjek şony pasport. Näme üçin baranymam görkezeýin, a to konsulstwa bilen bile işleşýäň diýmez ýaly käbir raýatlarymyz aç-açan bolsun. Sen diňle, Maksat. Sorag opredelýonny ýasno. Dur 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 bir minut. Sen şonuň jogabyny ber. Başga hiç. Ýa berjek häzir men saňa şoň soragyň jogabyny berjek. Ine şuň üçin bardym. Konsulstwa ine gördüňizmi? Näme o? Pasport uzaltma we. Düşündiň? Okey, tamam. Ha, konsulstwa bardyk sebäbimi aýtdym men saňa. Şonda baramda neme diýdi? Üç sany raýat, ilk-ä bir raýat geldi. Maksatjan, tanşyň bolsa gaýrat et jigim, dawaý 1000 dollar berjek, 2000 dollar berjek diýýärler. E, men prostokoý raýat artdym. Düşündiň? Bu firsatçylary kendimiz şymartýarys. Ýok, sen Ýok, ýok diýil. Dur, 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 dur. Seň tanşyň diňle. Tanyş ba diýip, tanşyň üsti bilen görüp, ýani tanyş e, işim bitsin, meň işim bitsin, puluma bitsin, taşlysan, ýaşysan diýilýär. Şol fyrsady özümiz döretýäs. Sen ýene halky günäkär otyrsyň. Dogry dälmi? Diňle indi, diňle. Sen maksat ýene halky günäkär. Gara, men Wizatка bermeden žalba ber. Wizatка bermeden žalba ber. Nurmyrat. Nurmyrat dur. Dur. Bu halky günäkärler. Soragy berdim. Kim otvetstvennyý şu zada? Şu bolup oturan zada. Ine şu günki güne çe häzirem fyrsatçylar köpeli gitdi. Şu şu adam nirden alyp bilýär şony? Indi diňle sen bir munçuk. Men prosto wizýatka wizýatka alan adam, ine meselem wizýatka beren adam. Näçe sany e, adamlary tutduk. Ine şul adam diýdik. Geliň indi diýdik. Adamlary ine men çykaryp başladym ha maşennikleri orta. Tutduk şuny diýen, gel indi, gelneje, O arzyň bar. Sen çykarmadyň. Dur, Sen dur, dur. Eý, men çykaran ol- adamlaryň Nurmuhammet Annaýew Ýok, dawno walla, çykaryp goýdy. diskussiýa, Maksat. diskussiýa, diskussiýany men bitirýän, dawayçy watandaşlar. Söz bermeýärler-ä bärde. Özleri aýtýarlar, Maksat, ýöne maňa söz boş berenoklar. gürrüňleri etme, Şeýle dostum. ýol bilen ýol almaýaňyz. Aktiwistler, aktiwistler diýeňä gara dostum. Maksat Şuňa sen söz eden bersiňiz. öň çykaran Men Aziz gürläp diýen otyryn. adamyňa Nurmuhammet Annaýew açykla goýdy. Ýekeme-ýeke halky toplap görkezdi. Bilemiň näçe adam? 700 müň adam bolup açyklady. Nurmuhammet Annaýew Aliço malades, Allah razy bolsun. Hereket etdi, görkezdi. Ondan soň sen aldyňdan ony edin. Näme üçin? Mysal üçin men konsullyga baryp-da işim bitibermese, men pul berip işimi bitirjek wagtym konsullyk işgärleri pul alyp-da nim meň işimi çaltlaşdyrý. Haky barmy? Mysal üçin men berjek. Men pul meniň pulum, dogry dälmi? Ýa, boldy indi men size bir zat aýdaýyn. Ýa gürlediň. Ýa-da sen gürläp duran bir, ýok, bölüp otyrsyňyz-a, bul bolmaýar. Men aýdyp bolamok entek. Buýur, buýur. Birinjilik bilen ýaňky gürrüňimde galýan. Eger Nurmyrat Bazarow aýtdy. Şony näme üçin konsulstwa pul alýar, näme üçin pula bitirýär? Ilki bilen. Pul alýan bolsa, eliňde sudnamaň bar bolsa, sen näme üçin suçýaňdany žalba ýazaňok. Ola bir. Sen onýalak adalat isleýän bolsaň, näme üçin samolýoda münüp eliňdäki sudnamaň bilen adalat Türkmenistan adalat ministrine gideňok. Ol iki. Öz hakyňy Dur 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 Alihan. Alihan, wzýatka beren adam, wzýatka beren adam, meselem, biz maşenigi tutduk. Tutduk, realno tutduk. Urdugam ejeň. Wideosynam uradyp bilýän. Kime bolaýsyn tapawudy ýok. Lýuboýyňyza da uradyp bilýän. Hökümet näme edip bildi? Türkmenistan hökümeti näme edip bildi? Nurmyrat. Sessizde otur. Soň. Şony tutduk, adamlary çagyrdyk, şikaýatçymysyňyz şundan şikaýatçy boluň diýdik. Şuny konsula ertip diýdik, döwlet iş döwlet işgäriniň adyndan gürläp diýdim. Şuny žalba berip bilýäs konsulstwa eltýäs şuny diýdik. Olaram näme diýdi? Ýok kardeşim ben param istiyorum sadece eýle bir şeylere sokma beni diýdik, hepsi kaçdy. Ama ararken bize ol resimi gönderirken bize, ýani şo resimi goýberýär-ä bize. E, şuny tap beriň, biz plan etjek, eýtjek, žalba ýazjak, a tapylandan soň hiç kimem žalbada ýok. Seret, okey, tamam, men sana düşündim. Nurmyradyň soragyna jogap berdiň. Indi ýene bir sorag bar. Biz elimize uly e, zat ýazdyk, dilekçe ýazdyk. Biz şu ýaň adalat bar diýdiň-ä Türkmenistanda. Şo dilekçeni bermäge gitdik e, konsulstwa. Düşünäňmi? Şony bermäge gitdik, bizi urdular. Düşünäňmi? 10-15 kişi bolup arkadan durup urdular. I şu men liçno zat bilen e, Merdan Mustakow diýeni eline kastedi geýip meniň eňsemden urdy. Atamyradyňam kaşyny çapdy. Urdular Sen ylgap gaçyp gitdiň konsulstwadan. Ahmet bilen ikiňiz gaçyp gitdiňiz. Içinde galan içinde galan Ýa men o wideony bermeýän siziň eliňize. Men o wideony bermeýän eliňize. Ali han aga bir minut. Konsullyk işgäri Men ýok ýerimde. Ali han aga bir minut. Konsullyk işgäri Ali han aga bir minut haýyş. Konsullyk işgäri bar şu gurmalymy? Mysal üçin prezidentiň adyndan. Hormatly prezident Serdar Berdimuhamedow diýip gaçýar gara. Nury sessiz dur, diňle, indi men aýdaýyn. Eger-de sende wideosy bar bolsa, jan jigim, jan jigim goý. Gel goý. Men gaçan bolsam, ýene başga bir zat bar bolsa goý. Ýok sizde. Siz iminni seret, siz toky töhmet bilen gelesizler. Düşünesizlermi, ponimaýete? Wot diňe ýalan bilen gelesizler adamlaryň karşysyna. Ponimaýete? Neobosnowany. Poýasneniýasy ýok. Maksat, ene alýan seni, gel. Alihan aga, pardon, bagyşlaň. Näme üçin Türkmenistanyň konsullygy, mysal üçin Türkiýe Cumhuriyetde wagtynda, mysal üçin siz, biz baryp-da hakymyzy talap eden wagtda urmalmyşyn? Men şuňa düşünemok. Aýdyp otyr, dil bilen aýdyp otyr. Konsullyk sizleri urdy, Alihan sen gaçyp gitdiň. Nursoltanyň diýe arkasyndan depdi diýe. Gara konsullyk işgärleri depipdir. Ine, pažalsta. Gençler, akalar. Aleyküm salam, aleyküm. Ahtiamowa, hoş geldiň. Hawa, aka, benim. Zarina aýal dogan. Ýagşy, oňat özüňiz Şükür, şükür siz oňatmy? Gara ýaňky samsygyň özi aýdyp otyr. Şu maksady bir iki dakikadan men çykaman şöyle alsana onu. Bor, men onda çykaýyn, siz sora jogap alşyň. Bolmasa Maksady iki dakika çağırsana, bir sözüm var ona. O Yok bana kara. Maksady iki dakika alsana Alişir aka. Yok gitti yok o. Yok. Yok Burada yok. burada da yeni geldi o. Ha, tamamen davete hoppa. Kana. Bir sekund сейчас. Gönder aka. Bir şey bir sorun var. Bir cevaplasın bakayım. Wa bir munçuk şuň soragyny Maksat ýagşymysyň harmyň? Salowaleýkim birinjilik bilen. Bir Waleýkim assalam. Bir munçuk Maksat bir munçuk wideony görkezeýin bir wideony. Daway görkez. Tamam göster. Ýok men o konsullakine ömrüm bermeýän eliňize. Onda ýalan seniň aýdyp oturan. Ýa dogry men ony görkezmeýän siziň eliňize delil bermeýän men. Uran adamlar size ýanmak. Ine gördüňmi şul adamy? Owa. Ine maşennik şu tutuldy. Okey. Görünem. Maksat sen onu bunu boş ver. Ine Sen ýaňky e, maşennigi tutaňyzok, näme edeňizok diýenlere degişli. Men kän uzak Diňle. görkezmeýän, çünki e, indi diňle, wideony näme üçin görkezmeýänimi aýdyp berjek. Kim o? Aýt. Bakeş. O, a, bir minut. Ya у него нету доказательства, ya он просто Не, не, обманывает подожди. здесь Dur всех. dur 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 dur. Şermenlik bilen ýol almaň indi men size. Eee Dürüst gepleş. Nemäni aýtjak? Düzgün gepleş. Eee Şermendeçilik ýok. Bolýa. Boldy, diňläň indi. Dokazalstwo ýok diýmek däl. Näme üçin men öň atýardym, atardym. Sebäbi sizde bir töhmetçilik bar. Ýagny polisiýa üstüne goşup goşup etýäňiz, eliňize-de men sudnama bermeýän. Sebäbi men iki geçen ýyl awgustda, geçen ýyl awgustda men konsulstwaň içinde däl wagtym, men öýde wagtym meni polisiýa berip, Maksat meni urdy, Maksat meň dişimi döwdi diýip žalba beren adamdan Men o gruppa hiç hili eline dokazalstwo bermeýän. Çünki o taýda türkmen ýigitler urdy sizi. Olary satmaýan men. Düşündiňizmi? Sizi göni polisiýa gitýäňiz. Seret, Düşündiňizmi? Bir sekuntike. Teper men saňa bir zat düşündireýin. Seret, bu zat, bu zat. Eger-de sen Wot Ahmet hatda YouTube kanalynda wideo koýdy, ses kaýdyny koýdy. Gir gör, diňle. Düşündiň? O bir. Ikinjiden, eger-de sende wideosy bar bolsa, men ertir inşallah, inşallah seniň adyň, familiýaň belli. Alýan, akkurat ýazýan. Потому, bratişka, sende Ha gördüňmi ine men şuň üçinem siziň eliňize zat berjek. Gel ine özüň aýtdyň. Meni polisiýa satjak diýip otyrsyň. Dogry dälmi? Seret. Ine şuň üçin men size intäk ba ba diýemde şun ýaly polisiýa berjek bolup otyrsyňyz. Men o wideony çykarsam o taýda günä Serediň siz o uran oglanlary men ýakmak islämok. Menden wideo almaýaňyz. Polisiýaňam almaýar menden wideony. Berip göräý. Çünki yok Şimdi sende bu video Men ne Maksat. video Bu var video ne yok sen sende. özüňi Var satdyň. bolsa erkek Özüňi misin özüň lan? satdyň. Bir dakika Ali Özüňi Baraka. özüňi Erkek misin satdyňyz. lan sen? Erkek Özümiz bolsan özümiz o videoyu satdyk. şimdi göster. Video ba diýemde, video ba diýemde eýýäm meni polisiýa berjek diýdiňiz. Indi Video diňle. ba diýemde. Indi diňle. Indi men videony Eger-de- görkezsem o taýda sizi uran adamlar ýanýar. Men ol adamlaryň ýanmasyny islämok. Günä sizde sebäbi. Siz raýatlara öjükdirdiňiz raýatlary aňarda. Diňle indi. Düşündiň? Tamam, okey, okey, diňle. Ony sen obosnować edip bilmäniň üçin, obosnować edip bilmäniň üçin, häzir bärde durup çyrpynypsaň, men muny adwokadymyz bar, bu zady He, detalny polisiýa şu berjekmi? wideo bilen He, goýýar. seň adwokatyň Diňle, bar bolsa meňkem goýýar. bar. Sen O, mende bardygyny tamam, bildiň okey, eýýäm wideoň. okey. Wideoň bardygyny Sende bildiň näme men şu saň wideo gaçyp boldy? gidenini Alihan, sen Nirde gaçyp bar? gideniňi sen bilýäň gaçyp gideniňi. Başga hiç kim bilenok. Realno bardygyny sen şu wagt bildiň mende. Şoň üçinem Maksat. adwokada berjek diýdim. Diňle. Ýok, sen Diňle. ýöne Dur, meni diňle. berjek Bir bir diýeňok. diňleşeli. Kozýol ine sen. Apalar. Hop. Вот я, я, я. О. заявление ýazyp. Bir minut. Diňle. Maksat. Onda sen şo wideony, şo wideony ber, çykar, Beremok. görsün. Beremok. Значит, ýalan bolýar. Beremok. Siz o kozýol. Ýak çekýär men adam. Dostum häzir muny polise aldyrsak neme edip bolýarmy şo polisiň elinden alyp bolýarmy soň konsullyga ertip eziýenski öýüne deport etdirer ýaly etjek bolýas häzir. Diňle, diliňe seret, Maksat, Maksat. sana bir şey sorum var. Sen Türkmenistan'a gittin mi? Ha. Bir dakika. Soň ýene de Doказать gitdim. edebiliyor musun? Bir Ýene de dakika, gitdim. doказать edebiliyor musun? Herkes gözünün önünde doказать edebiliyor musun? E sonra dur dur. Yok yok Benim sen Türkmenistan'a yok sen dur diyorsun dur ben bir bir dakika dakika. abla. Bir dakika. Benim özel hayatım. Sen bana para verdin mi Bir dakika giderken? yok sen özel hayat burada karışmıyor. Özel Yok. hayat Para verdin mi ben TikTok'lara giderken? söylenmiyor. Abla Bir dur. sen Ben biliyor para musun kim? Maksat var ya sen yani Seret affedersin bir garşyanda şey adyňyz ine. diyeceğim Sorag demeyeceğim. berýäňiz. Lişnişde geçýäňiz siz. Bir Lişnişde dakika bir geçdiğim dakika bir üçin dakika. Özel maksat bir dinlesene oğlum. Bak sen diyorsun özel. Özel bir şey. Özel TikTok'larda söylenmez. Açıkta ve söylenmez. ben memlekete gittim dedim. Yani canınıza battı mı? Yine de gideceğim. Yok, git. Canın sağ olsun Maksat. Yo, ben yine de Просто gideceğim. makara töhmedi koy. Bratişka, töhmedi koy, Yok, понимаешь? Maksat. Töhmedi Alihan, koy. iýminde sen şu wagt wideoň bardygyny menden bildiň. Mende bardygyny Yok bildiň şu sende. wagt. Ýok. Badygyny bilensoň sen adwokada berjek diýdiň meni. Ýok. Ýok sende. Ýok, Ýok, bar bolan mende. bolsa, sende bolan bolsa, men men kak znaýu, sizleriň etmeli işiňizi bilemen, ponimaýeş? Sizlere Ýa, gelen men o prikazy wideony bilemen. atsam, men o wideony orta Sizleriň atsam, etjek sizi işiňizi. uran oglanlar Eger şu ýanýar. wideony koýup bilseň, şo wideony koýup bilseň, Merdan Mustakowyň eden işi, şo taýda, şo taýda toplanan, düşünesem, i primoý konsulyň görkezen e, zady bar o adamlara, ine şu şuny urmaly diýip görkezilen zady bar, düşündiňmi? Şoň üçin sen wideosyny koýup bilmiseň. Zapomni. Ýa, Şeýle. on ýaly psihiki Zapomni. Eke, bir psihiki minut. meni urup Ne bilmeýäň. zabud, ne Adwokadyňa zabud. beräý, adwokadyňa beräý arkaýyn. Akjamovany çagalary galandy. Çagalaryň aýa Men aýa saňa aşagynda aýdaýynmy galandy. Suşany? Meniň urmanym, Suşany aýdaýynmy? Atamyradyň Şu urmany. taýdaky. Men ýok Hemmesi bolsamam. şo taýda bar. Men saňa Düşündiň? Suşany aýdaýynmy? Zarina Akjamowaň kellesini urulýar. Taganowaň arkasyndan depilýär. Allah Allah. Senem senem arkadan gaçyp gitýäň göni. Ahmedem çep gapdala gaçýar. Gapydan çykan Al, ýeriňe. onda goý. Maksat Goý güzel şony bir komedi göreli, kino goý. oldu biliyor musun? Goý. Ha, Goý tabii men tabii. Çok güzel görjek bir şony. komedi kino oldu. Hey, Yani size ne var mı? Gerek. söyleyeceksin? Yani ne Dinle. yalanları millete Maksat. anlatacaksın Ha, burada? Diňle Alihan. Goý. Dawaý onda şun ýaly Goý. gepleşeli. Ne Zarina Akjamowa men Türkmenistana gidip bilemok diýdi, dogrymy? Indi şo manyda aýtdy görkez diýip. Indi diňle. Men gidip bilemok Yok. diýýäňiz. Bak sen Dur dur bak dur dur. ben Dur buradayım. gelneje Sen dur dur. giderken bir dakika Gelneje maksat hormatly dinleme gürleşip öğren. otyryn. Bir dakika Hormatly dinleme gürleşip otyryn. öğren. Ben buradayım. Bu konu sözlü bir şey olmadı Gelneje oğlum. seret Sen men geldigim kendinden üçin bir munça. uydurma. Sen kendinden Gelneje dur. uydurma. Kendimden Bir, sen uydurmuyorum. Bak Türkmenistan'a da gitmedin. bir Ve dakika. millete herkese Türkmenistana burada yalan konuşuyorsun. Ya bir kendinden yaşından Türkmenistana başından men utan gitçe yalan diňle. konuşmayı ya. Seret bir munçuk. Ya bir Türkmenistana erkek ol ya gitjek günüm. affedersin erkek ol. E, diňlejekmi? Dinletme Türk ben seni. Türkmenistana Sen bir gitjek günüm. Hoş Türkmenistana geldin gitjek Azat. günüm. Men aeroporda baran wagtym men biledim zadym görkezen wagtym siz gidip bilýäňizmi siz meň bilen? ben gideceğim oğlum ben giderim. Sen. Sen bana şimdi Bolýa. şimdi bana bak erkek sözü Ýok. sana olacağım. Şimdi Ýok, burada bir gelneje. dakika bir dakika. Bolly, Sen men dedin siziň Türkmenistan'a git. Türkmenistana Maksat bir gidişiňizi dakika bir görjek. dinle. Menem gitýän şo gün. Bir dinle Maksat beni. Sen dedin ben Türkmenistan'a Ne, gittim. şermen, Doğru mu? he var o. Sen diyorsun özel şahsım Ee, diyorsun. Bir, ee? özel Ama şahsı adekvatsın TikTok'larda sen adam. söylenmiyor. Ya Erken gideceğim bir dakika. diyorum. Yok gideceğim Erken bir diyorum. dakika. Ne oldu? Sen Gideceğim bana, diyorum. sen bana Gittim şu diyorum. anda Sana o senden para tarihte sen sordum mu? gittin. Giderken Duyuyor para musun sordun mu Maksat? kimseden? Maksat duyuyor musun sen beni? He? O tarihte sen gittiğin günden elinde normal bilet olması lazımdı değil mi? Ne sonra? He, lütfen rica ediyorum gösterir misin? Sen Bileti. gittin mi gitmedin sadece ben e, merak ediyorum. Ama sen Türkmen o Neden bileti merak göster ediyorsun peki vaktinde ablacığım? Tamam yarın ben soruna gideceğim cevap ver. kendime bilet aldırırım Neden ben neden Türkmenistan'a giderim. ne, tamam. Neden merak ediyorsun şu an? Bir dakika bir dakika sen bana Ay, göster sen gösterebilir konuşacaksan o misin? zaman ben Ya çıkayım Maksat çünkü gideyim. ne senin biletin yok ne O burada zaman Türkmen sen olsan ya konuşacaksan sen var ben ya sen çıkayım. sen Yok. yani Ben sen böceksin Abla böcek dur yani o zaman ezip ben ezip gideceksin memlekete böceksin yakında ben. yakında bir daha gideceğim. Sen o zaman ben gidersem ne olacaksın yani? Ben gideceğim. Yok, git Tamam git. giderim. Gel beraber Çok gidelim lan. problemi git. Sana dur diyen yok. E, Ya sen dur dur. навязывать Ya etme. Alihan Свои Ege мысли, 12 понимаешь? bakın Ne arkadaşlar навязывай. görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın bu insan ben gittim Ben Türkmenistan'a şu anda eğer madem sen gittiysen sen bir erkeksin korkmadan gösterebilirsin herkese. Neden göstermiyorsun Maksat? Çünkü senin Ee, yalan dolandan başka bir ben, şeyin yok. e, boş ver Ahtiyamova. E, hoş geldiniz Meryem Apa. Buyurun. Meryem Apa'ya bir söz ver hele. Salam vatandaşlar. Aleyküm Aleyküm selam. selam. Hoş Eh, geldiniz. ben şurada Maksat Küçük'e nime edecektim? Söyle Gepleşecektim de. Meryem Apa Ey Maksat söyle. Küçük. İtten Söyle. var, kurallığa yemeler. Koyun. Koyun boş Sen verin. benim kızımın üstünden film çekme tamam mı? Benim kızımın üstüne film çekme. Значит sende video varsa senem şocu desen. Ya Meryem Ben abla kaydedip yok aldım. video E ya. bunu Bu veremem. bu sadece Bak, huyplotmuş başka bir şey Значит bu bilmiyorlar ya. biledi. S- e, Biledi. Karanlar Bu yem Meryem içinde. Apa. Eğer de Hı hı. videosu bolsa, Karan videosu bolsa, во-первых, koyardı. E, koyu bilmeyenin sebebi Потому что bu ýanda açyk açyk bizere edilen e, baskı, urgu hemmesi görünedi, düşünesmi? Понимаете? Bizere Alihan, imенно что Alihan, video gerek. Çıkarsın, Alihan koysun. bir da O. değil mi? Alihan, bu ne biçim börde aýtdy bilersenmi? Birtesine mesaj verdi. Orada oturanlaryň birtesine mesaj verdi. Meniň elimde video Olabilir bar. apa. Mesajı bu. O orada orada oturanlara mesaj bu. Boş boşuna vermedi bu mesajı. Ya, boş Ya Kazyon ver Meryem es apa. apa kazyon. videosu olsa çıkarsın. Bak Alihan aka kendi yüzü burada. Ben buradayım. Bu video çıkarsın göstersin bakalım. Konsolosta olan biz gittik. Biz vurulduk. Biz darbe yedik. O video kimsede onda bende bu köpeklerde yok. Olan olsa çoktan çıkarsınlar. Madem böyle Tabii. affedersin erkek gibi benim varım diyorlar ya erkekliğini göstersinler. Böyle affedersin tuvalete sıçıp da erkeğim olmuyor. Yok, Boş e, laflarla eğer de erkekliğin videosu olmuyor. bar bolsa, videosu bar bolsa ne alanızak? Maksat dinle. E, ucu buzadı bara suyunu çıkarmaya gerek yok. Ucu beyin yadadı. Bar bolsa koy. Göreli ava. E, halk buna baka bersin. Halk olarak baka bersinler. E sen sen aydasana ben töhmet atma. Tamam. Koy videosunu. Пожалуйста, adamlar baka bersinler aytsınlar. Nime kandeliğini. Ova. Gerek miydi? Bizlerin halkımız судья bizlere, понимаешь? Kim прав, kim не прав. Ova. Просто качествосында oynamalı и все. Давай koy. Все. Gerek miydi girmeye maksat? Просто bu zadı uzatmaya gerek yok. Ben e, hemmeniz bilen просто общаться etme. E, her kim öz Alihan fikirini aka alsan aytma. onu al onu Davet yazıyor da al al. Alsan onu aka. Yok. Ахтя, кара, о, За- За- Зарин, я тебя очень прошу. Sen Ava. bilesen Bizlere, ya какой bizlere человек. kazyonlar gelemez. Зачем? Kazyon bizim aramızda yok olsun. Зачем? Men şu gün sizler bilen birinci efirim первый раз открываю. Sizler Bu bilen arada просто efiriniz fikir mübarek olsun. paylaşmalar. Allah daha çok versin aka. Bol bol efirlere. İnşallah. İnşallah. Edemiz bugün просто общаться ova. Yine Azat Kayıtbayev geldi. Bu yerde kim var? Nurmurat Bazarov. Maksat alman. Просто uğraşma. Sende öz efirin var. Ova. Şonuň üçin ne nady bu zadyň suwuny çıkarma. Dogry. Hökümet seretmeýär olar, seredenogam bu zaten. Şu gün özüm göz ýetirdim-ow buňa. Ýygnaň-ow. Ne daý bok. Ne daý bok şatlyk. Meň ejeme ejeme bir zat bolan bolsa, ne daý bok. Ýörürken ýol ýapyk. Ol sizi men gollaýadym-a. Bu gün geldiňiz maňa utar urduňyzmy?